Emme jaňyda salam men Gül. Habarsyz galma gepleşigimiziň 145-nji bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, ünseren olsaňyz YouTube näçe prosent like, näçe prosent dislike basylanyny görkezanok. Ýöne çyndanam soňky döwürlerde dislike sany azalypdyr, ýöne like sany azalmasyn. Şoň üçin birje like basýas we bölümimize başlaýar. Dostlar, kliplerimize başlamadan ozal Gülale Kezret Gulywanyň täze işi dokumental filmini size hödürleýär. Yer tepip gördüňmi käbä? Oy, yer tepip gördüm. Pamadorcuk eken, karşıyacık eken, kağıt eken, önümü bolar yarak, çağatıklarım bilen yer yarak. Oğullaňa ýyllaň hereket etme, otur bir de dela diýendirler. Diýerler etemak, diýerler etemak. Kliplerimize başlaýas Mekan Ataýew bilen Edil Michael Jacksonyň stilini gowulypdyr. Aşk meyini seni kıyneken, yekelik derdeken, gel bile paylaşalım. Görüşeli günle baby, neretme beyle, sevşeli gelle, bil yen sen gunun minne. Indiki täze klipimiz Selwa Tuwaklyçowa bilen Murat Nurmuradowdan Yaralar. Yar sensiz Yakar beni yaralar, yüreğimi yaralar. Bu güllerim karalar sensin, yar sensin. Arada Parahat Amandurdiýew täze klip hödürläpdir. Sen hakda. beni yatla, sen yatta, kıştagın yada. Bu aydımı yaptım yadigarlı, sen hakta. Beni yatla, sen yatta, kıştagın yada. Bu aydın kalsın yadigarlı, süýgü hakta. Gülşat Gurtowanyň täze klibine Gülale Kezret Gulywany öz Instagram sahypasynda şöyle sözler ýazypdyr. Dilek, bu aýdym Hindistanyň hastahanada balajymy gujaklap geçiren gijelerimde dinleýärdim diýipdir. Bak dedi deleri kustu çekmesin, hiç kim ayrılığı zarın çekmesin. Bak dedi deleri kustu çekmesin, hiç kim ayrılığı zarın çekmesin. Ýaş ýigitimiz Arslan Nur täze klip hödürläpdir. Seredäý. Sereday sen yaydanma, oylanma söz aydamda. Sana yat bolsam da söylemok deyip keyfimi bozma. Seret bana yaydanma, oylanma söz aydamda. Sana men yat bolsam da söylemok deyip keyfimi bozma. Dostlar, Muhammed Meredow diýsem araňyzda näçe kişi tanar? Men kiçikäm aýdymlaryny dinleýärdim. Sowma ýüzüňi. Menden yüzün olma sen, yüreğimi kıyma men. Her görüngde meni sen, kaçma men süýgümden. Menden yüzün olma sen, yüreğimi kıyma men. Her görüngde meni sen, kaçma men süýgümden. Bayram Hojatow, Peri Peykerim. Sen men peri peykerim, gör yasadım heykelim. Bir yetmeyen zadi, o da senin yüreğin. Sen peri peykerim, gör yasadım heykelim. Bir yetmeyen zadi, o da senin yüreğin. Indiki klip Halipa Sadi Sadiýewden Dünýe. Soňky wagtlar sana bir zada bolýar. Toýuňdan ýasaryň köpelip barýar. 80-90 bükülýän bile. Inni 25'te bükülip barýar. Halipa Döwran Saparow konsertden Canijim. 9 aylap göwresini götürün. İcedelmesini dünya getirin. Bağlan kuzuyum deyip bağrına basın. İcedelme arzularına yetirin.
Halipa Kakış Amandurdiyev hem hit Aydım Şemal Aydımını konsertte yerine getirdi. Hatta bu aydym Jeytin Nur'un in gowaryan aydymlarynyň biri ve Thomas'da toyunna şul aydymda was etdiler. Thomas değil de Akçaburt'un o saycı. Tom. Şemalı nedir? Evet yaşıvır güller nedir? Evet yaşıvır yarım nedir? Yorsan senin toy günü ayrılır söylerim şu Batyr Muhammedov oğlu bilen yani kiçicek oğlu bilen 8 Mart konsertden klip. Salam eneler, salam eceler, gutlayan bayramı şu aydın bilen. Baltı yarramın, toylu vatanım, bahar bayramı, gelli vatanım. Salam eneler, salam sanalar, kutlu yaz bayramı, şulaydım bilen. Inni gelýär halk aydym taýym Hemra Recep Goçyt. Koçigit, finaglardan geçigit, baktın borkanalayım, dilimden dur geçigit. Koçigit, finaglardan geçigit, baktın borkanalayım, dilimden dur geçigit, finaglardan geçigit. Men pikirimçe dostlar bu bölümde bir näçe klip täzeliklerimiz vardy we bir näçe halipalarymyzdan hem täzelik bardy. Şoň üçin bu bölüm like'a münasip. Şoň üçin like basalyk. Dostlar, en başaçyna Celil bilen başlalyň. Ünseren olsaňyz Celilden köpden bäri täzelik ýokdy. Sebäbi Celil täze albomynyň üstünde işleýärdi we ine de size täze 10 aýdymly albomyny hödürledi. Seydin benden yana onun havari yok Seyşeğim tapasıyım Seydin ben yana onun havari yok Min yalay Seyşeğim tapasıyım Hip hop dünyasynda Eýranly türkmenlerimiz T-Yaş bilen Azat Manyak. Maňa jegen ýol beri maňa dara Wosop talarda gelýär dostum elek sara Seninle başlasam da gelek girara Koçy saňa dar ýürek daşýar ýöne arkam dolu ýara Demi al mari bar ey Maşina basa bas ýol tar ey Ýegelede diýe uçma ýerde qal ey Ýöne bolmasa da mari han hal ey Ýene de bir täzelik Swiss bilen Didaryň aýdymyna Pelwan remix işläpdir. Not the same that I once was. Guess I'm better off alone. Trying to manage even if it hurts. Sözüm ýalan bir sözüm yaramandym. Bakışym bol, ýoluň soňundan bizden çeken maraşykdym. Göz açsam günäniň ýurmaly bir adam ýakynly ekanym boldy. Inniki aýdym täzeligi Pelwan Halmuradowdan Yarym Nirdi. Seslenin ey kıyılar Geçti bahar yağlar yarım nirede Karım nirede gülüm nirede Dillenin ey kıyılar Geçti bahar yağlar yarım nirede Instagram täzeliklerini Azat Dönmezow täze klibinden böyle paylaşıpdyr. Astaca sallana Yalvaryan sen menden kaçmayda güleni Mariana, Mariana, Mariana Howluğa sen yanına bar yana YouTube täzeliklerine gelenmizde Arslan Blog Texas'a gidipdir, Texas'ı gödüpdir. На самом деле тут очень спокойно, прям после Нью-Йорка голова очень отдыхает. Вот, кстати, арендовали вот эту машину. Аренда стоит около $430. Yere de var YouTube täzeligi şu 4-nji gün men döwran täze content, täze proyekt bilen gelýäsipdir aýman.
Inni gelýäs köneler ýatlar şahadygyny. KKL we Toylu Nuraliýewler bilen döwrüniň iň hit aýdymlarynyň biri Men Adarly. Dostlaşıp şat olup bugün dostum bile Dostluk bir nezdice yalnız güle Dostlaşıp şat olup bugün dostum bile Dostluk bir nezdice yalnız güle Lakattım min yara emma galı valara Söydüm beni delle dostumu didim Ol seyip bilen ok, ola dağlı Duşuşmak bolan ok, ola dağlı Ol seyip bilen ok, ola dağlı Duşuşmak bolan ok, ola dağlı Yine döwür köneler ýatlaly Halifa Gelli Murat Nazarow garaşýan. Alıklarda gün yaşar, gün yaşar, gün yaşar Nefrimden aşkım coşur, gel coşur, ay coşur Delem sana garaşyan, garaşyan, garaşyan Ketar kaçın düdünne, düdünne, düdünne Delem sana garaşyan, garaşyan, garaşyan Ketar kaçın düdünne, düdünne, düdünne Oh, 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 oh Inni gelýäs tesirleri okuma şahadygyna. İlkinji tesir ýazyp bayrak gazanan Altyn ýyldyz. Giň dünýäniň ýaraşygy, evi we jem jan ejemsen. Awat ojağymyň gelşigi, evi we jem jan ejemsen. Mehruwan gelin gyzlarymyzy, enelerimizi 8-nji mart halkara Denanlar günü bilen tüý sürekden gutlaýan niftir. Köp sag bolun. Innik tesirde Kemal Bäşimow tesir etdir ýöne başga dille men öz düşünşime göre terjime edip aýdaýyn. Online gepleşige seýdini çağırın, bir sözüm aýdaýyn, kalbimi kırdyňyz. Geçen bölümlerde okumadyňyz, TV Azerbaýjandan görýän diýipdir. Geçen bölümlerde tesirleriniz like alan därler. Bu bölümde 8 like şoň üçin okudyk. Innik tesirde atsyz Denanlar 8-nji mart bayramyny gutly bolsun. Meýetime hemişe öňe. Sag bolun. Indiki tesirde acı aýralyk. Pelwan Halmuradow bilen söhbetleşdik. Geçiräýin-de ullukan haýyş diýipdir. Biziň hem niýetimiz bar Pelwan Halmuradow bilen söhbetleşik geçirmek nisip bolsa ýakynna. Indiki tesirde Kerim Öwüz Didar ýe diýipdir. Ýe. Indiki tesirde Nurali Hakeýew. Jeytinur meýetime döreden Karola. Şonuň üçin eýtmeli diýip komanda etýänler. Agzawir gruppasyna. Tööleme şeýle işleriniz üçin meýetime öňe hani men döwran görnenokla ýat dorly gyşda görüşmiz diýär. Nesip bolsa 4-nji gün men döwran gelýär garaşyn. Dostlar, şeýlelik bilen täzeliklere dolu bölümimiziň ahirine geldik. Iň esasat näme? Elbette özüňize gowy eser edin. Hoş sag bolun. Like basalanlarını görkezonok. Ve hakikaten hem sonki videolarda ay deme muhtarda durmayacak. Başlarım. Jeytinura markada Canur başladı. Aranızda näçe kişi tanır kişi? Aranızda näçe kişi tanar? Vahe yüzüňi sowma men sowmayım. Oğlu bilen 8-nji mart. Şoňa çeli de bu muhtardy näme? Şonda hem de muhtar. Eýrany türkmenlerimiz T-yaş bilen ve Arslan bu Arslan Dilim sürçtü. Amerika'yı çektim. Halklarını takoy. Halkını eğdi okuyacak düşünüyorum ama. Yine de var Instagram değil canım YouTube. Kemal Bäşimow. Gerildim valla.
Yakın, ne seni geçiriyor. Özünden bak. Bas. Yakın. Tutar değil mi? Nasıl işini demek ne ama ya tutmaç? Ne öyle? Köpke tutmaç öyle. Täzeliklere dolu bölümümizin ahirine geldik mi? Media